Balkan velayetinde çağılı enelerin onlarçası yerli prokuraturanın aliment töläp bilmeyen erkeklerin üstünden yazılan şikayet ardalarını ençeme aylap kanaatlandırmayandygyny aýdýar. Azatlyk radiosynyň velayet prokuraturasyndaky ýytybarly çeşmesi aliment meselesi bilen bagly gelip gowşan ardalaryň ozal görülüp eşidilmedik derejede köpelendigini aýdyp, edaranyň olara seredip ýetişmeýändigini belleýär. Ýakynda men mundan 2 ay ozal beren ardamdan habar almak üçin Balkanabatdaky velayet prokuratura bardym. 2 aýyň dowamında ardamy okap hem görmendirler. Meniň ardamy binanyň bir otagundaky tozon basyp ýatan müňlerçe ardanyň arasyndan 1 sagat gözläp zordan tapdylar. Soňra-da onu kompýutera geçirdiler. 2 aýda kompýutera hem geçirmendirler. Maňa ýene 2 aýdan habar al diýip öýüme uğratdylar diýip molla garaly ene anonimlik şertinde gürrüň berdi. Ol aýrylşan adamsynyň 8 aý bäri çağalar üçin aliment ýagny maşgala agdalarynyň biriniň kanunda bellenilen halatlarda beýleklerini ekläp saklamak üçin tölemäge borçly bolan serişdelerini tölemeýändigini hem belledi. Sebitdäk habarçymyz şuňa meňdeş ýagdaýlar bilen ýüzbeýiz bolýan başga da onlarça denan bilen söhbetdeş boldy. Olaryň arasynda çağalar üçin 8 aýdan 2 ýyla çenli aliment alyp bilmeýän eneler bar. Çağanyň kakasy işlemeýän bolsa, her çağa 200 manada golay, eger işleýän bolsa 300 manada golay aliment bermeli diýip Balkanabatly bir ene anonimlik şertinde aýtdy. Balkanabat şäherinde yerleşýän velayet prokuraturasyndaky ýytybarly çeşmämiz hem aliment töläp bilmeýän erkekleriň üstünden ýazylan şikayet ardalarynyň ençeme aýlap kanaatlandyrylmaýandygyny tasdiklady. Olumynyň sebäbini soňky aýlarda aliment meselesi bilen bagly gelip gowşan ardalaryň sanynyň rekord derejede köpelendigi bilen düşündirdi. Prokuratura arzalaryň köpdüginden ýaňa olara seredip ýetişenok. Hatda edaranyň beýleki jenaýat işleriniň üstüne açmak hem wagty galmaýar. Her hepdäniň çarşembe we anna günleri aliment meselesi bilen bagly gelip gowşan ardalardan ýaňa kabinetlerde boş yer galmady diýip çeşmämiz aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä ýakynda vilayatyň prokuratura işgärleriniň, hukuk toparlarynyň we häkimlik wekilleriniň gatnaşmagynda aliment meselesine bagyşlanan uly maslahatyň geçirilmegine hem garaşylýar. Onda aliment meselesini nädip çözmek barada maslahat ediler. Sebäbi aliment tölemeýän erkeklere dürli çäreler görüldi. Hatda olary daşary ýurda çykmadýaly gara sany we hem goşdyk. Olaryň käbirlerini 15-30 gece gündüz tutsowlukda sakladyk. Käbirlerini jemaat işlerine çekdik. Indi polisiýa hem olary kabul etmekden boyun gaçyrýar. Şol sebäpli bu mesele juda agyr we uly mesele öwrülüp barýar diýip çeşmämiz aýtdy. Türkmenistanyň administrativ hukuk bozulmalary hakyndaky kodeksiniň 4245-nji maddasynda çağalary ýa-da işe yarawsyz enatalary ekläp saklamak üçin serişdeleri tölemekden boyun gaçyrmaklygyň binýatlyk mukdaryň birisinden 3-süne çenli möçörde jerime salynmagyna ýa-da 10-dan 15 gije gündide çenli möhlete administrativ taýdan tutsaw edilmegine eltýär. Çeşmämiz ýurdun kanunçylygynyň aýratyn ýagdaýlarda we belli bir möhletden artyk wagt bäri aliment tölemeýän erkekleri atalyk hukugundan mahrum etmäge ruhsat berýändigini, ýöne ýokardan gadagyn edilýändigini hem belledi. Eger beýle edilse, döwlet çağı 18 ýaşaýança onuň enesine kömek pulunu bermeli. Şol sebäpli bize atalyk hukugundan mahrum etmek üçin ruhsat berilmeýär diýip çeşmämiz aýtdy. Azatlyk bu ýagdaýlar barada velayet prokuraturasyndan resmi tesbir alyp bilmedi. Türkmenistanda dowam edip gelýän ykdysady kynçylyklaryň, giňeýran işsizligiň we durmuş şertleriniň ýygyderli gymmatlamagynyň arasynda soňky 5 ýyla golay wagtyň dowamında ýurtda aliment töläp bilmeýän raýatlar köpelýär. Azatlyň ýurduň dürli sebitlerindäki habarçylary häkimetleriň bu meseleni işsiz raýatlary iş bilen üpçün edip gazanç etmegine şert döredip bermek bilen çözmegiň deregine olara garşy dürli jeda beriş çärelerini ulanýandygyny habar berip gelýärler. 2020 ýylyň oktýabrynda Lewap vilayatynda habarçylarymyz darganaty etrafynda aliment tölemedik erkekleriň suratlarynyň aşagyna kemsidici sözler ýazylyp köpçülikleň ýerlerinde asylyp başlanandygyny habar berdiler. Şonda habarçylarymyz munyň ýerli kaziýetiň başlangıcı we polisiýanyň gözegçiligi astynda amal edilýändigini aýdypdylar. Mundan başga da türkmen häkimetleri aliment bergisi bolan raýatlary mejburi pagta ýygmaga uğratdylar. Olary gan tapşyrmaga mejbur etdiler we daşary ýurtlara goýbermediler.
Türkmenistan'ın siyasi cemiyetçilik durmuşunu yakynan ýygyrlayan ýerli synçylar ýurtda dowam edýän syýasy doňoklugyň arasyna häkimetleriň awtoritar tejribeleriniň ýumşap başlanyny, bu ýagdaýa bolsa ila tarasyna pyntyklaýan raýat raýdaşlygynyň açyk pikir alışmalaryň sebäp bolýanyny aýdýarlar. Şeýle meýiller ýurdun içinde we daşyna soňky bir näçe ýyl bäri kämilleşip, hususan soňky bir ýyl bäri ilatyň aň düşünje giňişligine hasy ýygjamlaşýan işçiňligiň fonuny bolup geçýär. Synçylara görä pikir işçiňligi hereket giňişligine kemal tapyp raýat raýdaşlygy ýurtda dowam edýän durmuş ykdysady meseleler babatyna häkimetlere bildirilýän talaplar bilen utgaşýar. Bu hereketler belli bir siyasi topar ýa-da partiýa tarapyndan guramalaşdyrylman öz-özünden öz akymlaryny kemale gelýär we ýurdun siyasi jemgyýetçilik durmuşynyň halkdan göz başalýan täzeçil gözleglerine goşant goşýar. Sosial ulgamlar raýat işçiliginiň iň esasy guralyna öwrülýär. Ýönedigine bir online giňişlikde däleýsem, fiziki giňişlikde, bazarlarda, ýokary kujaýlaryna, iş ýerlerine, kärhanalarda we özara duşuşyklarda hem ýurtda dowam edýän durmuş ykdysady kynçylyklar we olar babatyna häkimetlerden edilýän talaplar gozgolýar. Adamlar açaçan video ýüzlenmeler bilen häzirlikçe diňe durmuş ykdysady meseleler boýunça prezident Serdar Berdimuhammedowa arz edýärler. Diýip ýerli synç aýdýar. Şeýle ýüzlenmelerde adamlar megerem 30 ýyllyk enlige eýerip hormatly, gahrman, arkadagly Serdar diýip ýüzlenýärler. Ýöne özleriniň ýüzbeýdi bolýan meselelerini gozgamakdan çekinmeýärler. Ýerli synçlar şeýle çykyşlaryň ýygjamlaşýan pursatyny häkimetleriň ardy şikayetlere jogap beriş tärleriniň hem öňkülerden tapawutlanýanlygyny, ýumşaýanlygyny aýdýarlar. Mahkama işgärleri öz arzyny dile getirýän raýatlara repressiýa gorkusy bilen dälde mülakatly we düşünüşmäge çalışmak bilen jogap berip başladylar. Deep Intelligensiya wekili aýdýar, raýatlar tarapyndan sosial ulgamlarda gozgolýan meseleleriň arasyna ýaşaýyş jaý ýetmezçiligi, giň ýaýran işçilik ýylydyş ulgamlaryna näsadlyklar, şeýle-de gaz, tok we elektrik üpçünçiligine bökdönçlükler ýaly problemalar agdyklyk edýär. Ýa-ni Ýakyn Azatlyk radiosynyň habarçysy Lewan Polatna sosial ulgamlarda ardy şikayet videolaryny çap edip prezidente ýüzlenýän adamlaryň howpsuzlyk işgärleri tarapyndan soragy çekilýänliklerini, ýöne olar bilen öňkü tejribelerden tapawutlykda mülakatly gürleşilýänligini habar verdi. Ýöne peýda bolan bu mülakatlyk hemmelerde ynam döredip barmaýar. Käbir adamlar häkimetleriň adaty bolmadyk ýumşaklygyna şüphe bildirýär. Özüni mergen nip tanıştyran marly bir telekeç hem bu mesele babatyna skeptikleriň hataryna. Sebäbi häkimetler gün saýyn agyrlaşan ykdysady we durmuş krizisini inkar edip bilmeýärler. Şonuň üçin hem MHM arzyny dile getirýän raýatlary bilen mülakatly gurulşmak tapşyrypdylar. Ýöne bu hereketlerde häkimetleriň ilaty eşitmek ýa-da durmuş reallygyny boyun alyp problemalaryň bardygyny açaçan dile getirmek niýetleriniň umumyň ýokdugyny görmek bolýar. Tersine, bu hereketler olaryň ilatyň gurulup eşidilmedik jemgyýetçilik isçeňliginden lap keç bolýandyklaryny görkezýär. Diýip marly telekeç aýdýar. Ýerli intelligensiýa wekilleri türkmen jemgyýetini öňäp barýan täze meýilleriň diňe ardy şikayet beýan etmek batyrgylygy bilen çäklenmeýändigini, eýsem jemgyýetde halkara arenasyna bolup geçen wakalar bilen bagly geleňsizligiň aradan aýrylyp şeýle temalaryň sosial ulgamlarda we özara gurrundaşlyklerde giňden ara alınıp maslahatlaşylýanyny aýdýarlar. Gürjistanyny, Ukrainada, Özbegistanyny, Siriýada bolup geçen wakalar türkmen jemgyýetini giňden ara alınıp maslahatlaşylýar. Diýip Türkmenistanyň syýasy jemgyýetçilik durmuşyny ýakyndan ýygyrlayan synçylar aýdýar. Mälim bolşaly Gürjistany häkimetler Ýewropa Birleşigine agdalyk gepleşiklerini togtadandan soňra raýatlar bu karara garşy çykyp bir näçe gün bäri demonstrasiýalar guramalaşdyrýarlar. Ukrainada 2022-nji ýylyň fevralyndan bäri Russiýa esasy çygyş alyp barýar. Özbegistanyň oktýabryň ahyrlaryna öňkü bir ýokary wezipeli resminiň minip barýan awtobulugynyň näwelli adamlar tarapyndan oka tutulmagyndan soňra howpsuzlyk gulluklarına geçirilen möhüm kadr çalşygy barada habarlar türkmen sosial media ýolunjylarynyň duşundan geçmedi. Siriýede soňky bir hepdeden gowrak wagtyň dowamyna pozisiýa güýçleri Damask häkimetine howp awandyryp paýtagta tarap ilerläp barýar. Türkmenistanyň berk döwlet gödäwçiligine media serişdeleri bu wakalaryň hiç gaýsy barada habar bermeýär. Halkara arenasyna bolup geçen wakalar bilen bir hatarda raýatlar ýurt içinde halk bilen häkimetiň arasyny emele gelen üzüňeligi, durmuş ykdysady problemlary ara alyp maslahatlaşýarlar. Sosial torlarda bu meseleler dogrusyna tesbir galdyrýarlar. Şeýle meýiller güýçlenýär. Sosial saýtlarda gün efirler gurnulyp adamlar Türkmenistanyň syýasy giňişligine we türkmen halkynyň jemgyýetçilik durmuşyny öňler tabu hasaplanan meseleler barada açyk pikir alýarlar. Sosial torlarda hatda feminizm, gender deňligi, seksual erkinlik temalary galyp bersede söz we pikir azatlygy ýaly temalar häkimetleriň edenetdiligi, syýasy, ykdysady we sosial problemalar
gozgolýar. Deyip Finçler aýdýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan paýtatly bir finçi jemgyýetde ýoň bolup barýan täzeçil meýilleri diň salýar we jemgyýetde täzeçil görnüşde kemale gelip barýan habarlylygy Sowet döwrüne 1960-njy ýyllarda ortaya çykan syýasy maýlgynlygy meňdedýär. Maýlgynlyk ýyllaryna ençeme romantik ýazgylar, soňgy diýişgärler we adaty raýatlar kemale geldi. Olary romantik diýilmeginiň iň esas sebäbi bu olaryň şol wagtlar metdugatda we radioda berilýän edebiýat we sunugat gepleşiklerine SSKP'den el çekmäneden açaçan çykyşlary bilen baglydyr. Olar şonu Sowet totalitarçylygyny insan keşpli etmäge çalışýardylar. Deyip paýtatly finçi aýdýar. Ol Türkmenistanyň 30 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edýän syýasy doňoklugyň, basma galyplygyň, durgunlygyň we üzüňlügiň arasyna soňky wagtlarda türkmen jemgyýetini öz akymyny kemale gelip barýan maýlgynlyk babatyna häkimetleri bir mesele boýunça hüşgärlige çagyrýar. Emma Hruşçowyň maýlgynlygyny häkimetler raýatlary dinlemedi. Şol sebäpden 60-njy ýyllaryň romantikleriniň SSKP bolan anamy doli syny gaýnansak da häzirki türkmen rejimi hem raýat jemgyýetiniň soraglaryna hiç hili jogap bermän, özlerini gitdigiçe durmuş reallygyndan daşlaşdyrsalar, bu ýagdaý prezidenti açyçan ýüllenýän raýatlaryň soňy waka hormatly ýa-da gahrman ýaly epitetlerden el çekmeklerine getirip biler. Deyip paýtatly finçi aýtdy. Jengçiler Siriýede ähmiýeti boýunça ikinji säheri ele geçirdiler. Bilermenler munyň ýurtda 13 ýyl bäri dowam edýän grazdançylyk urşundaky öwrülisikli pursat boljakdygyny aýdýarlar. 5 dekabrda Hayat Tahrir al-Say jengçi topary we onuň ýaranlary möhüm Hama säherini basyp aldylar. Bu ýurtdaky ikinji ýer säher Aleppo'nyň jengçileriň eline geçmeginden bary ýogy bir näçe gün soň bolup geçdi. Yıldırım çaltlığı bilen bolup geçen özgürlükler Prezident Bashar al-Assad üçün uly urgu boldy. Ol 2011-nji ýylda ýurtda konflikt başlanyly bäri häkimet başynda galyp bilmek üçin özüniň esasy ýaranlary Irany we Russiýa bil baglaýardy. Hamanyň tinmagy bu hüjümyň uzak möhletlidigini we blitzkrieg bolmandygyny äsgär etdi diýip Washington Üniversitetiniň ýokary ilmi işgäri Aaron Zelin aýtdy. Hamanyň paýtaxt Damaskyň goragyny üpçün etmek üçin möhüm ähmiýeti bar. Şeýle-de bu sebäp arkaly Siriýanyň kenaryaky şäherlerine ýol açylýar. Bu Sultanda Asadyň gelip çykýan Alawitlaryň esasy mesken merkezidir. Bu ýerde Russiýanyň strategiki harby deňiz we harby howa bazalary da ýerleşýär. Bu jengçileriň Damasky mümkin eýelemegini aňsatlaşdyrýar diýip Zelin aýtdy. Iranyň proxy güýçleri we saýty üsçüleri boýunça bilermen Philip Smith Hamanyň tinmagyny oýny ütküdici ýagdaý hökmünde häsiýetlendirdi. Asad tasbir hepdäniň içinde iki möhüm şäheri ýitirse-de, ol entek häkimetini gowşadyp biljek ýagdaýlar bilen ýüzbe-ýüz bolmady diýip ekspert sözüne goşdy. Siriýanyň hökümet güýçleri entegem ýurdun 3-nji ýeri şäheri Homsa we paýtagtda gözegçilik edýärler. Sol bir wagtda hökümet tarapynda garbylaryň moralynyň pestigi, olara az aýlyk tölenýändigi, şeýle-de serkerdelik ulgamynyň gowşakdygy bellenilýär. Jengçileriň günorta rejimiň itaati tewitlerini aralysdygyça olar has bir gaýtywla duçar bolarlar diýip Zelin nykdy. Asad öz goşunyny kuwatlandyrmak meselesinde Tehrany we Moskwa bil baglady. Emma bu ýurtlaryň ikisiniň hem ünsi häzir öz krizislerine gönükdirilen. 2013-nji ýyldan bäri Iran Siriýada yerli we daşary ýurtly saýty üsçülerini hakyna tutmak we turgunlaşdyrmak üçin Islam Rewolýusiýa takçylary korpusynyň hataryndan ýüzlerçe ofiseri bu ýurda uğratdy. Russiýanyň 2015-nji ýylda jengçileriň pozisiýalaryna garşy başladan howa çäherleri Siriýanyň armiýasyna we Iran tarapyndan goldanylýan jengçilere köp ýer böleklerini täzeden eýelemäge kömek etdi. Moskwa häzir Ukrainada urs alyp barýar. Iran hem ünsüni ýakyn gündogurdaky beýlik konfliktlere, sol sanda Liwandaky we Palestina territoriýalaryndaky ýagdaýlara gönükdirdi. Siriýadaky konfliktiň ýene bir möhüm oýunçysy, Damaskaň goldawçysy Liwanyň Hizballah topary Israil bilen bir ýylyň dowamynda alyp baran ursunyň netijesinde eksildi. Moskwa we Tehran Asada has köp himayet toplamakda haýallyk görkezýärler.
Russiya jeňçilerin gözegçiligindäki tebitleri amala aşyrýan howa darbalaryny ýaýbanlatdy we İran tarapyndan goldanylýan saýy tüwsüjileri front liniýasyna tarap ugradylar. Emma munyň Hayat Tahrir al-Şay jeňçi toporuny taklamagy ýeterlik bolup bolmajagy aýdyň däl. Amerika bu topory we onuň ýaranlaryny terrorçy topor hökmünde ikrar edýär. İranyň tüwsüjilerini we hakyny tutanlaryna howadan himayet gerek. Emma Russiya Ukrainadaky ýagdaýlar sebäpli muny amal etmekde kynçylyk çekýär diýip Smith aýdýar. Üstesine de İsrail, Hamas, Hizballah ursy, İranyň terkerdeligi we Hizballahy bil baglan Siriýanyň dolandyrys diýwany üçin çenden aşa gymmada düşdi. Bu ozalklara garanyňda haýyrlyk bilen ýanma prosesi bolar diýip bilermen sözüne goşdy.